Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlygy baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeleşýär. Pagta ýygymynyň başlanmagynyň öňü sirasynda şu gün hormatly prezident we Gurbanyň Berdimuhammedow ýurdumda gelip goşan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dünýä welli John Deere kompaniýasynyň pagta ýygyjy tehnikalarynyň häsiýetli aýratynlyklary olarda döredilen mümkinçilikler bilen tanışdy. İri bilen hormatly prezidentimiz pagta ýygym mewsiminiň öňü sirasynda ýurdumyza gelip goşan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň dünýä welli John Deere kompaniýasynyň pagta ýygyjy tehnikalarynyň aýratynlyklary bilen tanışdy. Mälim bolşýaly döwlet başlarymyzy Ministrler Kabinetiniň fanly video aragatnaşygy arkaly ýakynly geçirilen giňişleýin mejlisinde owagyjyk puwdagynyň işgärleriniň öňünde pagta ýygym mewsimini guramaçykly geçirmek, tehnikalardan dol güýjünde netijeli peýdalanmak babatda möhüm wezipeler goýdy. Şol wezipeleri ýokary hilli hemde bellenlen möhletlerde ýerine getirmekde täze tehnikalaryň gelip gowşan nowatdaky tapgyry aýratyn ähmetli bolar. Bir ýerde hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň OBSNaga toplamyna gödekçige diýen ornatary Urad Gelliýew hemde ýurdumyzyň owagyjylyk we daşky şow goramak ministri Bayram Guliýew garşyladylar. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew döwlet daşlarymyza gelip gowşan täze tehnikalar bilen baglanyşykly hatabat berdi. OBSNaga toplamyny tehnik we tehnologiýa taýdan döwre baplaşdyrmak, puwdagyň bäýtseşi okyplygyny ýokalandyrmaga, az gowpsuzlygyny berkitmäge we ýurdumyzyň öýrençlik mümkinçiliklerini artdyrmaga gönükdirilen giňmeçerli özgertmeleriň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Häzirki döwürde bir wezipeler hormatly prezidentimiziň tasdiklan Türkmenistanyna tanly ykdysadyety ösdürmegiň konsepsiýasy nazara alynıp, hil taýdan täzeçil usulla ýerine getirilýär. Hormatly prezidentimiz gelip gowşan täze tehnikalar synlap, olary netijeli peýdalanmak, şonlukda pagta ýygymyny guramaçykly geçirmek hemde ösdürilip ýetişdirilen hatyry daýasyz ýygnap almak meseleläriniň möhüm talap bolup durýanlygyna ünsçekdi. Soňra mehriban arkadagymyz täze tehnikanyň işleýişi, onuň häsiýeti aýratynlyklary we kombaynlarda döredilen mümkinçilikler bilen tanışdy. Mehriban arkadagymyz Türkmen halkyna maksus asyrly däwe eýerip, täze tehnika alajydakdy. Munyň özi asyrlar aşyp gelýän ýagşy desurlaryň häzirki döwürde zamanabap derejede ösdürilýänliginiň nowatdaky suwtnamasyna urildi. Mälim bolşýaly hormatly prezidentimiz 2018-nji ýylyň oktyabr aýynda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna taparda bolan pursatlaryny dünýä welli John Deere Amerikan kompaniýasynyň ýol başlary bilen duşupdy. Duşun barşyna döwlet başlarymyz dänürji we pagta ýygyjy kombaynlar, traktorlar, Türkmenistanyň toprak gowa şertleri nazara alınıp ýürüýte taýýarlananyny, bu tehnikalaryň iş aýratynlygy, topragyň, howanyň we ekiniň ýagdaýy göz öňünde tutulmalary diýip belläpdi. Döwlet başlarymyň aýtýaly, munyň özi owagyjyk puwdagyny sany ulgamy ornaşdyrmakda, ösen tehnologik çözükleri giňden peýdalanmakda aýratyn möhümdir. Mehriban arkadagymyz bular barada aýdyp, kompaniýanyň ýol başlaryna bu şertleriň owagyjyk tehnikalaryny taýýarlaýjylara bildirilýän ýetatly talap bolup durýanyny belläpdi. Şeýlikde hormatly prezidentimiziň tapşyryklary berja edilip, gelip gowşýan owagyjyk tehnikalary işleriň netijeligini ýokalandyrmaga ýardam berýär. Häzirki zaman tanly ulgam we telematik enjamlar bilen öpüşnedilen döwrebap owagyjyk tehnikalary ýurdumyzyň toprak gowa şertlerine synagdan geçirilip, olaryň işiniň netijeli häsiýeti iýdigi tasdiklandy. Ýurdumyza gelip gowşýan ähli görnüşdäki owagyjyk tehnikalary ýerli toprak gowa şertlerine laýyklykda destlapky synagdan geçirilýär. Tanly telematik ulgam bilen enjamlaşdyrylan bir John Deere tehnikalarynyň ähli görnüşleri hem ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna doly synagdan geçdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň John Deere kompaniýasyndan gelip gowşan telematik sanly elektron ulgam arkaly dolandyrylýan täze häzirki zaman tehnikalary ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna öz artykmaçlyklaryny subut etdi.
Şunun bilen baglanykda oba gyjygyny mexanizmleşdirilen işleriň tanly tehnologiýalar we telematik ulgam arkaly ýerine getirilmegi iş öňdürjüliginiň netijeli bolmagyny şertlendirýär. Ýa-da döwürde hormatly prezidentimiziň tarşygyna laýyklykda döwrewap oba gyjyk teňkeleri telematik ulgam bilen enjamlaşdyryldy. Bu bolsa TNK'nın işine, hydusanna onun yerleşen yerine, ýalňyz garşylaýyşyna, iş wagtyna hereketine we başga da bir näçe görkezleri idara ediş binasyndan, şeýlegem internet ýa-da aqçam telefon aragatnaşyk bolan ýerinden gözegçi etmäge mümkinçilik berýär. Munyň özi mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen oýtanagy toplumynyň ähli düzümleriniň häzirki zamanyň taraplaryna laýyk derejede üýtdirilmegini we puwdugyň üýnüjlik kuwatynyň ýokarlanmagyny üpçün edýär. Hormatly prezidentimiziň 2019-njy ýylyň may aýyna gol çeken kararyna laýyklykda tatyn alynan täze temkeleriň 600-i 2 tapgyrda ýurdumyza gelip gowuşdy. Paýta ýan kombaýnlaryň birinji tapgyryna 300-i getirilip, olar bellilen tertipde wilayatlere paýlanyldy. Gadandan ılaşyga laýyklykda bu gedegem täze temkeleriň 300-i gelip gowuşdy. Munyň özi paýtaçy kärenleşleriň işiniň ilerledilmegine we paýta ýygyny mögsümini ýokary hillegende guramaçykly geçirmekde aýratyn ähmiýetli bolar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň oba gyjylygyny teň Kitaydan döwre waplaşdyrmak, ýöňdebarjy tehnologiýalaryň ýokary netijeli öňümçüligi üpçün edýän fanly ulgamy ornaşdyrmak meselelerine mühim ähmiýet berilmeligini belläp, bu wagtda degişli ýol başlara bir näçe anyk tawşyklar berdi. Novatda kitapgyrda gelip gowşan ýönlüjiligi wagtda has gowlandyrylan temkeleri satyn almak arkaly döwletimiz oýsanagy toplumynyň maddi enjamlaryny binýardy berkidýär we döwre waplaşdyrýar. Ähli meýdan işlerini agrotenk meklotlary laýyk derejede we ýokary hilli ýerine getirmegiň atabyna obagyjyk öňümleriniň öňdürilýän mukdary iýdigderli artdyrylýar. Obagyjyk işgärleriniň öňümçilik we hüner derejeleri ýokarlanýar we iş şertleri gowlanýar. Täze gelip gowşan temkeler ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan mukaddes garaşsyzlyk bayramçylygymyz we Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň şanly 25 ýylyg münasibetli Rehmetseýür daýhanlarymyzda paýta ýygyň mögsümini mehriban arkadagymyzyň ajaýyp şat howgady boldy. Şondukda arkadag prezidentimiz täze gelip gowşan paýta ýygyjy kombaýnlaryň işine ak pata berdi. Soňra hormatly prezidentimiz paýtagtymyzyň halkary howa mendilini geldi. Häzirki döwürde Aşgabat şäheriniň halkary howa mendili dünýäde iri howa mendilleriniň biri bolup durýar. Bir ýerde dürli ugurlar boýunça uçuşlary amala aşyrmaga, ýolguçylar üçin amatly şertleriň döredilmegine gönükdirilen ýokary derejeli mümkinçilikler bar. Şeýle hem howa mendiliniň maddi enjamlaryny binýady iýdigderli berkidilýär. Dünýä belli Boeing kızımly uçarlar bilen üstü ýetirilýän agentliň işini döwrewap derejede alyp barmak üçin döwlet tarapyndan ähli zerur golluglar berilýär. Türkmen Hava Ýolları Agentliginiň ýol başçysy, hormatly prezidentimiz de bu ýerde alınıp bolýan işleriň netijeleri, ýöňde durýan wezipeleriň ýerine getirilişi, şeýle hem düzümüň işgärleriniň hüner derejesini iýdigderli ýokarlandyrmak ugruna ýerine getirilýän işler barada hasabat berdi. Soňky ýyllarda milli liderimiziň iýdigderli tagallasy netijesinde agentligiň düzümine täsir tehnologiýalar sanly ulgamy ornaşdyrylýar. Şeýle hem ýolguçylara edilýän hyzmatlaryň görnüşlerini we hilini ýokarlandyrmak ugruna zerur tagallarlar amala aşyrylýar. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň hemme taraplaryny ýetişinde we milli ykdysadiyetimiziň berkidilmegine Türkmen Hava Ýolları Agentligine möhüm ornuň degişdigini belledi. Şunun bilen baglykda agentligiň öňünde durýan wezipeleriň gyýşanlykly berja edilmegi, bir ýerde alınıp bolýan işleriň döwrüň tarapyna laýyk derejede ösdirilmegi möhüm talap bolup durýar. Hormatly prezidentimiz agentligiň düzümlerini ýurdumyzy 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösdirmek boýunça taýýarlanan maksatnamadan gelip çykan wezipeleriň ýerine ýetirilmegi ugruna zerur tagallarlaryň edilmeýänini belledi. Bu arada aýtmak bilen hormatly prezidentimiz döwlet tarapyndan hemme taraplaryň şol sanyna maliýe gollawynyň berilýändigine, talgyt tölemekde ýeňillikleriň döredilýänine garamazdan ýurdumyzyň howa ýollary ulgamyna alınıp bolýan işleriň döwrüň tarapyna laýyk gelmeýänini belledi we agentligiň düzümlerini ýerine ýetirilýän işleriň hiline we derejesine nägilelik bildirdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz wezipe borçlaryny göwnüje ýerine getirmän, işde oý beren kemçilikler üçin Türkmen Hava Ýolları Agentliginiň başlygy Taburowy bir käňç iglan etdi. Hemde ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmegi oňa soňky edep duýdurdy. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerden paýtagtymyzyň Atamrat Niýazow şaý ýoly bilen Hoja Ahmet Ýasaw köçesiniň çatyrygyna geldi. Bir ýerde döwlet başlarymyzy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durdulyýew hemde Aşgabat şäheriniň häkimi garşyladylar.
Vice-premier bugün jökde guruluşa alınıp barlayan diskalardaki işlerin ýagdaýy, olaryň bede gaýratynlyklary, şeýlekem gurulmagy meýilleşdirilen diskalar barada gurrun berýän taslamalar, olarda gödüňe tutulan guruluşyklar hakynda hasabat berdi. Döwlet başçylygymyz bugün jökde alınıp barlayan guruluşyk işlerini, ýollaryň, güýük zowlaklaryň awadanlaşdyryş derejesini, köçeleriň aşyklanyş ulgamyny synlady. Ýazyrky döwürde paýtagtymyzda hemme taraplaryn ösürmek bilen baglanşykly meseleler Mehriban arkadagymyzyň hemiçelik üns merkezine saklanýar. Ýazyrky döwürde bu ýerde Garagy mehmanhanasynyň gurulşygy batyl depkinlerde dowam edýär. Dürüjlük merkeziniň gurulşygy bolsa tamamlaýyş tapgyrda alınıp barlýar. Ýergelen aýtsak, bu günjekde ýurdumyzda giňden bellenilen bilimler we talip ýaşlar güni münasibetli döwrewap ýürütilişdirilen mektebiň açylyş dabrasy boldy. 21-nji ýürütilişdirilen mektep häzirki zamanyň öýden tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylyp, ol täze okuw ýylyna ajaýyp töwet boldy. Hormat prezidentimiz bu ýerde bir näçe täze taslamalar bilen tanışdy. Görkezlerini taslamalaryň ataryna Aşgabat şäheriniň Atamrat Niýazow hemde Hoja Ahmet ýasaw köçeleriniň çatyrygyna gurulmagy meýilleşdirilen ýerasty geçelgäniň ýerleşik çizgisi we içki görnüşi, teýilgäk şekil taslamasy, Sewda we din jarş merkeziniň taslamasy, dürüjlük merkeziniň taslamalary, idara ediş we sewda maksatly binalaryň taslamalary hemde hormaty prezidentimiziň uzal beren taşyklaryna laýyklykda Aşgabat şäherine gurulmagy meýilleşdirilen 10 000 orunlyk köpügürli dürüjlük we sungat merkeziniň taslamalary bar. Hormat prezidentimiz taslamalar olaryň binagarlyk we bede gaýratynlyklar bilen tanışyp, olary bir näçe bellikler aýtdy we degişli düzüçler girdi. Döwlet başçylygymyz Aşgabat şäherine gurulmagy meýilleşdirilen 10 000 orunlyk köpügürli dürüjlük we sungat merkeziniň enjamlaşdyrylmagy barada aýdyp, onu dürli köpçülikliň şäherleri, şol sanyna halkara derejesindäki konsertleri, aýdym sağly çykyşlary guramak üçin ähli zerur şertleriň üpsün edilmeligine ünsçekdi. Ma'lum bolşýaly, garaşsyzlyk ýyllar içinde daşary ýurtlaryň dünýäde meşhurlyk gazanan estrada aýdymçylarynyň, artistleriniň Türkmenistana konsert bilen çykyş etmekleri asyrly däwe gürli. Şoňa görä bu merkezde ýurdumyzyň hemde daşary ýurtlaryň sungat saatlarynyň çykyşlaryny guramak üçin zerur şertleriň gödüňde tutulmalygyny hormaty prezidentimiz belledi. Döwlet başçylygymyz şeýlekem täze merkezde Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asyry dürüjlük beýasçylygynyň çäklerini, wekinli çağalaryň arasynda geçirilen garaşsyzlygyň berjen diýenleri, ýaş estradaçylaryň arasynda gurulýan ýangyn diýaryn beýasçylyklaryny, ýylyň parlak ýylda beýasçylygynyň jemleýiç konsertini guramak üçin ähli zerur mümkinçilikleri üpsün etmeligini belledi. Şonuň ýaly merkezde häzirki zamanyň döwrewap enjamlaryny üpsün edilen ses ýazgylar we aýdymsaz studiýasynyň bolmalygyny çekip, hormaty prezidentimiz bu babatda anyk taşyklar berdi. Şonuň ýaly döwlet başçylygymyz 10 000 orunlyk köpügürli dürüjlük we sungat merkeziniň ýerleşik ýerini kesgitlemek we merkeziň gurulşy boýunça halkara beýasçylygyny geçirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Döwlet başçylygymyň belleşýäli diskalaryň öz wagtyna gurulyp gotarylmagy, olarda ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegi gurulşyklara bildirilýän esas talap bolup durýar. Ýurdumyzyň baş şäherine gurulýan ähli binalaryň bildirilýän taraplara doly laýyk gelmeligini belläp, döwlet başçylygymyz gurulşyk işleriniň gidişini iýdigderli gödükçülükde taklamagy taşyrdy. Şeýlekem täze gurulýan diskalar ak mermerli paýtagtymyzyň ajaýyp keşi bilen bir bütüň sazdaşygy emele getirmeliler. Şundukda taslamalar taýýarlanyna, ýerli tebigy aýratynlyklara, şäheriň ekologiýa derejesiniň saklanmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başçylygymyz aýtdy. Bu wagtda bir näçe görkezmeler berdi. Soňra hormaty prezidentimiz gurulşygy tamamlaýyş tapgyrda alınıp barlayan dürüjlük merkeziniň gurulýan ýerine geldi. Döwlet başçylygymyz merkeziň binagarlyk aýratynlygyny synlap, onun ýanyjyk ýerleriniň göwnüjay awadanlaşdyrylmalygyny, merkezde çağalaryň dürüjlük ukybyny artdyrmagy gönükdirilen zerur şertleriň dürüdilmeligini belledi. Mehriban arkadagymyz merkezlerini tanıştyryň barşyna, onun zallarynyň enjamlaşdyrylyşyny, aýratynda dürüjlük üçin ýetlerilen şeýlekem sport zallaryny synlady. Hormaty prezidentimiz bu zallaryň zerur bolan halatyna köpçülikliň medeni şäherleri geçirmek üçin üýtgedip bolmak mümkinçiliginiň gödüňde tutulmalygyna üns çekdi. Munyň özi häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän diskalar bolmalydyr. Hormaty prezidentimiz bu baradaky gurruny dowam edip, merkezde çağalaryň dürli gurlar boýunça meşgullanyp bilmeklerini üpsün edýän mümkinçilikleriň dürüdilmeligini aýtdy. Bellenşýäli merkezde çağalar we ullar üçin aýdymsaz, tanys, çeperçilik, turat toparlary hereket eder. Tölegli taýda işlejek toparlarda ýaşlaryň okuýuplaryny doly açyp görkezmekleri üçin ähli zerur şertler üpsün ediler.
şeýleken bir ýerde häzirki zaman derejesinde injamlaşdyrylan aýdymsaz studiýasy hereket eder. Merkezde gyýjagallaryň milli el hünäriniň dürli görnüşleri bilen meşgullanmaklar üçin ähli mümkinçilikler derediler. Merkezde sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmagy, beden terbiýe maşklaryny ýerine ýetirmäge niýetlenen zallar häzirki zamanyň bütün talaplaryna laýyklykda injamlaşdyrylýar. Vice-premier Durduliyev, hormatly prezidentimiziň başlangyjy ýytatyna gurulýan we öýdorçly binagarlyk keşfine eýe bolan dörejilik merkezini Jahyn dörejilik merkezi diýip atlandyrmaga ygtyýar bermegi hormatly prezidentimizden haýyş etdi. Mehriban arkadagymyz aýdylan teklibi oňlap, Jahyn dörejilik merkezine ýüzüp gelýän ýaş nesilleriň sazyşykly ösmegi, hem metropolin bilim terbiýe almak ornuny zerur şertleriň doly üpçün edilmeligini aýtdy. Hem de täze dörejilik merkeziniň bu orada bar bolan wezipeleriň üstünlikli çözülmegine möhüm orny eýiljekdigine anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz başlanan işleriň üstünlikli dowam etmeligini belläp, ýüňde goýulan wezipeleri ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi we birden ugrady. Envolto Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanışdys. Türkmenistanyny korrupsiýaga garşy hereket etmek boýunça milli maksatnamany tasdiklamak hakyndaky Türkmenistanyň prezidentiniň 2019-njy ýylyň 23-nji dekabrynda çykaran 1547-nji karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyny korrupsiýaga garşy hereket etmek boýunça milli maksatnamanyň hemem ony ýerine ýetirmek 2020-2024-nji ýyllar üçin meýilnamasynyň durmuşa geçirilişine gödäwçiligi amal aşyrýan Türkmenistanyny korrupsiýaga garşy hereket etmek boýunça utgaşdyrjy pudogary toparyň hukuk ýagdaýyny kesgitlemek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly işleriniň beren serkerde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow karary ol çekdi. Resmi nama laýyklykda Türkmenistanyny korrupsiýaga garşy hereket etmek boýunça utgaşdyrjy pudogary topar hakyndaky düzgünnama tasdiklanýar. Türkmenistanyň prezidenti buyruk ol çekdi. Resmi nama laýyklykda wezipe boşlugyny göwnüjä ýerine ýetirmän, işde uýuran kemçilikler üçin Türkmen Howa ýolları agentligining başlygy Saburow Döwran Reýinbaýewçe bir kenç grandyly. Hemde ýol berilen kemçilikleri gyýyska wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky gedek duýdurly. Hormatly prezident bilen şugun ýurdumda gelip bolşan John Deere kysymly paýta ýygyny kombaynlaryň aýratynlyklary hem mümkinçilikleri bilen tanışmagy, şeýle kombaynlaryň diýarymyň welaýatlaryna tarap ýol düşmekleri, jogapkärlik möhüm bolan paýta ýygmyna bagdaýhanlamda döwletde sowgat boldy. Muňa da hormatly prezident bilen berkarar döwletimiziň bagdaýarlyk döwründe ýurdumyzyň owu hojalygyny özgertmek hem üstürmek barada edýän aladalaryň ýygydarly durmuşa geçirilýänini aýdyn görkezýär. Hormatly prezident bilen täze senikalar bilen tanışmagy çarşenbe güni ýurdumyzda bagdalyga beriljek paýta ýygmyna gahrman arkadamyň öz bolşly ak paýtasy boldy. Milli ýerimiziň asly ýörelgesiniň ruhunyň daýhanlanmada paýta ýygmyny gyýytka möhletde tamamlamagy maksadyny ýalar. Täze paýta ýygy kombaynlaryň milli däpdi surlamada laýyklykda kabul edilmegi bilen sepkitlen gadanylmagyny öz bolşy bagdalygydyr. John Deere 99-70 kysymly paýta ýygan kombaynlary ýurdumyzyň toprak howa şertlerini bir neçe ýylyň dowamyny üstünlikli synagdyly. Hemem önümçilik şertlerini özüniň oňy netijelerini görkezdi. Kämil we kuwatly döwrwa bu kombaynlar paýtaçy bagdaýhanlamyň giň meýdanlarda ýetişdiren bolu we bereketli paýta hasylyny öz wagtynda isripsiz ýygyna barmagy şert döredýär. Şeýle bu kombaynlary mehanizatorlar tarapyndan durundurmak üçin amatly şertler döredilendir. Muňa da möhümligini owagyjylyk işlerini, ýagny paýta ýygymy işlerini almy esasy belenilen möhletlerde agresiýnik kadralary laýyk ýerine ýetirmäge mümkinçilik berer. Täze kombaynlary desine gulaýatlary ugurdyly. Bu kombaynlaryň paýta ýygymynyň öň ýanyna ýurdumda getirilmegi, ýurdumyň owagyjylyk işgärlerini hemem paýtaçy bagdaýhanlamyny täze zähmet üstünliklerine gadanmagy höwüslendirdi. Muňa da hormatly prezident bilen berkarar döwletimiziň bagdaýarlyk döwründe ýurdumyň owagyjylygyny özgertmek, hemem ösdürmek barada edýän aradalarynyň ýygydarly durmuşa geçirilýänini aýdyn görkezýär. Milli ýerimiziň döredip berýän şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin ýurdumyzyň owa dähmetkeşleri gahrman arkadamyda tüý sürekden hoşallyk bildirýärler. Men mehanizator Bekturdiýew meleje ene şu hormatly prezidentimiz bize John Deere kysymly kombaynlaryny sowgat berdi. Şu ajaýyp technikalarda biz mehanizatorlar işlemek üçin ählamat şertler döredilen. Gahrman arkadamyz şu ajaýyp technikalar sowgat bereni üçin sag bolsunlar aýdýar.
Arkada prezidentimin jan sağ ömrü uzak, belent başı aman bolsun. Men Durduluf berdi. Kahraman arkadağımız biz mehanizatorların arasına gelip armağımızı berdi. Bu bizi diýsen degenlerdi, büýtönlerdi. Hormatly prezidentimiz paýty ýygmyna başlamaklyga ak pata berdi. Kahraman arkadağımyzyň sowgat beren tehnikalarına işlemäni ahly şertler döredilen. Hormatly prezidentimiziň sowgat beren täze kombaynlar bilen ak patany ýaşy ýygnar. Çany garaşdyrmamyň 29 ýyllygyny ul sowgatlarymyz bilen barar. Bize işlemäne döredip beren ahly mümkinçilik üçin Kahraman arkadağımyza köp sag bolsun aýdýar. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun Kahraman arkadağımyň. Ýurdumyň ähli ulaýatlary bilen birlikde ahly ulaýatynda hormatly prezident bilen hut özüniň tagalaty bilen John Deere 99-70 gytymly paýta ýygy kombaynlaryň täze tapgyry ugruldy. Ýurt başlama tarapyndan daýhanlar üçin dürdülen amatly iş şertleri, täze tehnikalarň ýygyderle gelip oşmagy, olaň zähmeti howatlaryny artyryp, göňüllaryny galkyndyryar. Ahly ulaýatynyň merkezi Änew şäherine gelen döwrübap täze oba hojalyk tehnikalary dawaran geçirilýän ýerine gelip ýeten soňlar illeşdirme tarapyndan uly şatlyk şowkuny hem joşkun bilen garşy alyndy. Ýurdumyň vilayatlaryna giňden badal galjak paýta ýygmynyň öňsýretinde hormatly prezident bilen tagalat bilen täze gelip oşan tehnikalar ahly ulaýatynyň daýhanlarynyň şatlyklaryna şatlyk goşdy. Kärneçi daýhanlar hormatly prezident bilen sowgat beren büýük kuwatly täze tehnikalaryny uly buýsonç bilen kabul etdiler. Bu ýerde kumuş taşly eneleme tarapyndan türkmeniň ýaşy däpde suwlaryny eýerilip, kombaynlara agun tepilip, müň bir derdiň dermany bolan üzärlik tutuldy. Olar uzak wagtlap daýhanlara hyzmat etmege arzu edip, täze tehnikalary ýüzlerini sildiler. Dünýä öňlerine dogry gabat gelýän kämil hemem kuwatly John Deere 99-70 gytymly paýta ýygy kombaynlaryň 70-iniň ahly ulaýatyna gelmegi öňkü bar bolanlaryň üstüne getirdi. Hemem owa hojalyk işlerini gysga möhletde tamamlamakda daýhanlaryň ýakyn ýardymçysy bolar. Dabarda çykyş edenleri owa hojalyk puduny dünýä derejesinde kämilleşdirmekde beýik işleri amala aşyrýan hemem döwrübap täze tehnikalary ýygyderle alyp berýän hormatly prezident bilen alkyş sözlerini beýan etdiler. Soňra bu ýerde owa hojalyk nämerleri mehmanlara täze tehnikalar barada düşündürüş geçdiler. Onu tehnikalaryň ulanyş aýratynlyklary, oň guruluşy, ätiýaşlyk şeýler barada giňişlerini gurrun edildi. Welaýatyň etraplaryna uradylajak täze owa hojalyk tehnikalary gödüňe dokundurýan ekin meýdanlarynyň ýaraşygyna urlar. Gahraman arkadamyda owa hojalyk ekinleriniň agrotehnikanyň talaplaryna laýykda almesasy ösürilip ýetişdirmegine uly ähmiýet berýär. Şunun bilen birlikde hormatly prezident bilen owa hojalyk pudunyň tehnik mümkinçiligini hasam gowranyrmak üçin daşary ýurtlardan biziň ýurdumyzyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän häzir zaman kuwatly tehnikalary owa hojalyk gurallaryny ýygyderle alyp berýär. Kuwatly tehnikalar bereket meýdanlarynyň bereketiniň hasam artmagyna ýakyndan ýardam bererler. Owa hojalyk ulgamny möhüm mögsim bolan paýta ýygymynyň öň ýanyna Balkan welaýatyna Mähriban arkadağymyzyň taýsy sahawaty bilen satyn alynan John Deere 99-70 gytymly paýta ýygy kombaynlarynyň gelip gowuşmagym şu ýyl Gunmatar tebitde ýetişdirilen gowuşy hasylynyň isripsiz ýygnalyp watan harmanyna tawşyryljakdygyna aýdyn güwä geçýär. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna gymmatly tehnika ekin bolan agaltynyň bol hasylyny ýygnamak maksat edilýän Balkan welaýatynyň owa senat toplumynyň zähmet toparlary owa hojalygyna möhüm mögsim bolan paýta ýygymynyň öň ýanyna hormatly arkadağymyzyň satyn alyp beren John Deere gytymly kombaynlarynyň täze tapgyryny ýokary watançylyk uly hoşallyk duýgusy bilen kabul etdiler. İşlemek üçin juda amatdyllygy, ýokary zähmet önürjüligi, biziň toprak howa şertlerimizde iş alyp barmakda giň mümkinçiligi bilen tapawutlanýan John Deere 99-70 gytymly kombaynyň nowatak tapgyry topraga bagry adaşan Balkanly kärenneçileri has belent üstünlikleri ruhlandyrdy. Serdar etrawyna gelip gowuşan bu täze kombaynlaryň kerwani Balkan welaýaty owa hojalyk önümçilik birleşigine dawaral ýagdaýda garşylandy. Täze kombaynlara milli dep desurlarymyza laýyklykda mehrem enelerimiz ýüzärlik tütüdip, agun tepip, sünnälenip taýarlanan alazalar dakdylar. Bu ýerde guralan dawarada çykyş edenler gysga döwrüň dowamynda ýurdumynyň owa hojalyk ulgamyny düýpli galkynşa eden Gahraman arkadağymyza alkyş töllerini aýdyp, öz halal zähmetleri bilen watanymyzyň ykdysady kuwatyny puhtalandyrmagy, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasy gowlandyrmagy münasip goşun goşokdyklaryny inanyrdylar. Welaýat owa hojalyk birleşiginiň degişli hünärmenleri şu ýylyň öňde duran paýta ýygymy mögsiminde işlejek mekanizatorlary bu has kuwatly täze kombaynlaryň iş düzgünleri bilen içkin tanışdyrdylar. Soňra Gahraman arkadağymyzyň şaser paýy bolan täze gelip gowuşan paýta ýygy kombaynlar gowuşaly meýdanlara tarap buýsan sülen ýola düşdiler.
Daşary welaýatynyň agaltyny ustatlary Mehriban Akademiyanyň şah sowgatlaryny kabul etdiler. Welaýata täze paýta ýygýan John Deere kombaýnlarynyň uly tapyry gelip gowuşdy. Berkara döwletimiň bagtýarlyk döwrüniň her bir ýyly owa sanaga toplumyna da ykdysady üstçülere etdiňär. Şol üstçülere Daşary welaýatynyň ýer-ýerlerini goşýan goşantylar da sallanmadyr. Bir ýerde paýtanyň gallanyň gök we bagçy ýakyn önümleriniň bereketli hasyl kemale getirilýär. Paýta ýygymynyň öňýanyna welaýatyň agaltyny ustatlary Mehriban Akademiyanyň täze sowgatlaryny kabul etdiler. Welaýata John Deere kysymly paýta ýygýan kombaýnlaryň täze tapyry gelip gowuşdy. Täze tehnikalar welaýat owakyjylyk önümçilik birleşiginiň önümçilik kärhanasyna milli däwe laýyklykda aýgun sepilip, üzerlik tütedilip, hoşallyk bilen kabul edildi. Bu ýerde çykyş edenler Mehriban Akademiyanyň ýer-ýerlerini, hususana paýtaçylary edýän kömek gollawlaryny buýsunç bilen belediler. Hemde Mehriban Akademiyada öz hoşallyklaryny beýan etdiler. Kombaýnlaryň 50 tanysy öňden bar bolan şeýle tehnikalaryň üstüne ýetirdi. Hemde olar şu mögsümde paýtaçy ýer-ýerleriň ygtybarly kömekçileri bolarlar. Indi bir näçe ýyldan bäri şu kysymly tehnikalar welaýata giňden ulanylýar. Oň paýta ýygýan kombaýnlaryň hem işlemek üçin amatlygy diýsen ýokardyr. Şonuň ýaly olar hasyly arasa hemde zaýsy ýygnap alýanyklar üçin ähmetliler. Gelip gowşan bu kuwwatly kombaýnlar welaýatyň etraplary boýunça bölünip hemde belgilenen ýerlerine tarap ugradyldy. Täze tehnikalaryň şawadyň boýuna şegeriň gürkana şa ýollaryna bedeg berip gelişleri göwnüň öterýär. Bu kombaýnlaryň welaýatyň toprak howa şertlerine özleriniň netijeligini, suwd edenliklerini bellemek bolar. Her ýylla täze tehnikalaryň ýygydyly gelip gowuşmagy öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge mümkinçilik töredýär. Täze kombaýnlaryň owadan hatarlary Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylynyň daşagly paýtaçylar üçin täze üstünlikleriň ýylyna öwriljekdigini anamartyrýar. Gahrman arkadağımyň owa adamlaryny goýýan belen sarpaty ýerden bol hasyl almaklygy üçin döredip berýän giň şertleri bagdaýhanlarymyň bagtyarlygyna halkymyň orta yrskal bereketine öwrilýär. Hormatly prezidentimiň bagdaýhanlarymyza dünýäniň iň ösen döwletlerinden alyp berýän ýokary öňürçilikli, kuwatly tehnikalary bolsa bagdaýhanlarymyň ýakyn kömekçilerine öwrilýär. 2020-nji Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylynyň paýta ýygymyna badalga berilmeginiň öňýanyna arkadagy prezidentimiň paýtaçy bagdaýhanlarymyza dünýäniň iň meşhur kompaniýalarynyň ýokary öňürçilikli, ählamatlyklary bolan paýta ýygy kombaýnlaryny satyn alyp bermegi bagdaýhanlarymyň başyny göwge ýetirdi. Lewaply bagdaýhanlar bu şaserpaý üçin gahrman arkadagymyza alkyş döwlerini aýtýarlar. Şu paýta ýygym mögsüminde welaýatyň agaltynly meýdanlaryna şeýle tehnikalaryň ýüllerçetiniň ýygyma gatnaşakdygy, muň bolsa gymmatly çyýmaly bolan paýtanyň isripsiz ýygnalyp, watan harmanyny öz watyna tawsyrjakdygyna şaýatlyk edýär. Gojaman Jeyhun deriýatynyň iki kenaryny birikdirýän, awtomobil köprüsünden geçip azaýyp hatary emele getiren arkadagy prezidentimiň şaserpaý täze paýta ýygy kombaýnlary, mehrem eneler milli däplerimize laýyklykda ýüzerlik tütedip, agun tepip, alazy dakyp, uly buýsan sülen garşy alýar. Bu ýerde edilen çykyşlarda owa adamlaryny goýýan belen sarpaty, ýerden bol hasyl almak üçin döredip berýän şertleri, şaserpaý üçin Mehriban arkadagymyň adyna hoşallyk sözler aýdyldy. Bu ýerdäki dawral çykyşlardan soňra kuwatly tehnikalaryň hatary, Türkmenawa şäheriniň iň gözel ýerleri, beýtarap Türkmenistan köçetiniň ugry bilen arkadagy prezidentimiň gurduryp beren azaýyp binalarynyň deňinden geçip, bagdaýhanlarymyň tutan ýerli zähmeti bilen kemale getirilen bol paýta hasylly paýta meýdanlaryna tarap ugradylar. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyny zähmet üstünliklerine betleýän lewaply bagdaýhanlar şaserpaý üçin gahrman arkadagymyza alkyş döwlerini aýtýarlar. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýyly atlanýan 2020-nji ýylyň paýta ýygymynyň öňýanyna Marul aýatyna hormatly prezidentimiň dünýä welli John Deere kompaniýasynyň alyp beren iň kämil tehnologiýaly, ýokary iş öňürçilikli paýta ýygy kombaýnlarynyň uly tapyry gelip gowuşdy. Hormatly prezidentimiň bu ajaýyp sowgady döwletimiň garaşdygynyň şanly bayramçylarynyň öňýanyna günlerde Marul aýatynyň ilatynyň welaýatyň paýtaçy daýhanlarynyň begenjine begenç goşup, hormatly prezidentimiň bolan buýsanjyny ýene bir gede artdyrdy. Milli liderimiň dünýäniň ösen döwletleriniň önüm öňürçilerini welaýatyň ekrançylaryna ýygydarlar alyp berýän kämil tehnologiýaly, owa ojulyk tehnikalary, gurallary toprakdan dürönýän daýhanlaryň ýerden ýylyň-ýylyna bol hasyl alyp, döwlet tapşyryklaryny üstünlikli berjä etmeklerini, şeýlelikde ýaşaýyş durmuş derejelerini barha gurlandyrmaklaryna ýardam berýär. Welaýatyň paýtaçy daýhanlary özlerine hormatly prezidentimiň tehnika, tohum, suw, dökün wawatyna berýän beýmeçür kömek gollawlary esasynda şu ýylamy gowuşlary agrotehnikanyň talaplaryna laýyk edip, paýtanyň bol hem bitkinli hasylyny ösdürip ýetişdirdiler.
Qadgalanly Paxta mövsüminiň öň ýanyna welaýatyň paxtaşlaryna alınıp berilen täze döwraba paxta ýygy kombaýnlaryň uzyn hatary mehanizatorlaryň erketmeginde hormatly prezidentiň welaýatyň ilatyny gurduryp beren Türkmeniň Agy binasynyň öňünden geçip welaýat owy hojalyk önümçilik birleşiginiň 3-njilik kärhanasyna getirildi. Ozalky owy hojalyk çenikalarynyň ýene-de üstüniň getirilmegi paxtaşdaýhanlaryň begenjini hem bu ýygyny artdyrdy. Bu ýokary önürjilikli paxta ýygy kombaýnlar halkymyzyň gadymdan gelýän asaly däplerini eýerlip, agun sepilip, üzerlik tutulip garşalyny. Welaýatyň ýyly silagly ýaşullary, täze çenikalary höwüs bilen synlap ýüzlerini sildiler. Täze çenikalan getirilmek münasibetli welaýat owy hojalyk önümçilik birleşiginiň 3-njilik kärhanasyna dabara geçirildi. Dabarda çykşanlar ekrançydaýhanlara täze çenikalary ýygydarly alyp berip ýurdumyzyň owy hojalyk pudugyny düýpli ýokary götürmek barada taýsyl taýlary diýen gahrman arkadamynyň adyna alkyş sözlerini aýtdylar. Dabardan soň täze paxta ýygy kombaýnlary welaýat merkezi Mar şäherine berqarar durutmyň bagtyýarlyk döwrüne bina edilen döwrabap imaratlaryň öňünden geçip welaýatda paxta ýygyna girişiljek ýer bolan Wekil Bazar tarapynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň ekrançylyk meýdanlaryna tarap urallar. Gelip goşan täze paxta ýygy kombaýnlar welaýatyň ustad paxtaçy daýhanlarynyň ýetişdiren bolu agaltyny hasylyny gysga möhletde zaýata ýygnap, döwlet garmanyna tapşyrmaklaryny hem döwletimiň garaşadygynyň şanly bayramçylygyny zähmet sowgatlar bilen garşylamaklaryna ýardam berer. Şu günler hormatly prezident bilen Türkmeniň döwletlik ýörelgi satly täze kitabynyň tanyşdyryş dabarlary dowam edýär. Dabarlarda milli dirimden täze ajaýyp edebiýetleriniň umumy dünýä ösüşine uly goşan Türkmen halkynyň ören baý ruhy mirasynyň giňden wagda edilmegine ýardam berjekdigi bellenilýär. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Mehriban Akademiyanyň Türkmeniň döwletlik ýörelgi satly täze kitabyny tanyşdyryş dabarasy boldy. Türkmenistanyň mejlisiniň hemde jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde ormaklaryna geçirilen dabara deputatlar, jemgyýetçilik guramalarynyň we siýasy partiýalaryň agzalary, köpçüliklerin habar berişdirişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Dabarada halkymyzyň özboşly diýip desturlaryna, onuň ören baý we köp taraply medeniýetine hemişe ünsürýän üçin hormat prezidentimize tüýs sürekden hoşçalyk sözleri beýan edildi. Çıkışlarda täze kitabyň aýratyn möhüm ähmeti türkmenleriň täze taryhy ýamyna ruh taýdan hasa belende götürilmek üçin ygtybarly binýat bolup durýan beýik medeni mirasymyzy çuňur öwrenmegiň gorap saklamagyň hemde giňden wagda etmegiň zerurdygy baradaky oý pikirleriň kitabyň içinden ýer-şarga çykyp geçýänligi bellenildi. Bellenşe ýaly milli liderimiň täze ajaýyp edebiýetleriniň neşir edilmegi, umumy dünýä medeniýetiniň ösmegine uly goşan türkmen halkynyň ruhy mirasynyň giňden wagda edilmegine, hyzmat edilmegine gönükdirilenler. Hormatly prezidentimiziň Türkmeniň döwletlik ýörelgisi adly kitabynyň halka goşmagy munyň öz döwründen bir taryhy waka. Hormatly prezidentimiziň döwreden eserleriniň aýratyn çuňur mazmuny, felsefe belentligi, göziyetinin hiç bir çägini ölçäp bolmajak derejedäki eserler bolup durýar. Soňky sahypada goýulan bir riwayatlarda Nizamül Mülk bilen baglanşykly Daýhanyň sowgat diýen riwayat bar. Nizamül Mülk diýilen ol taryha giren paýhas deňizini ençegedek yüzüp geçen akylly, paýhasly, sahy, sahawatly, baý olmada maşol özüne getirilen sowgatlary il bilen paýlaşýar ekeni. Ýangam aýtdylar ýaly, bu gedek getirýär bolyn, Nizamül Mülk ony il bilen paýlaşmaýardy, üstüne miýa oturup berýär. Onuň soňundan sorýarlar da näme üçin beýle boldy, öň beýle etmeýärdiňiz, öň paýlaşýardyňyz, bu gedek näme? Nizamül Mülk aýtýar, şol hyýarlaryň üçtem aç ekeni. Egerde men ýa şonu paýlaşan bolsam diýe, şol paýlaşan adamlarym diýe ağacı hıyar berdi diýipdi ýa-da şol daýhanyň getiren sowgady ağac eken diýip oňa bir başga bir zatlar, başga bir pikirler etmek hem de başga bir sözler aýtmak mümkin ýa. Men şondan goradym diýe. Ştaýda gaty bir çuňur many bar adam. Halkyna süýjüni berýän hormatly arkadagymyzyň belent mertebesi, belent kesbi şotaýda gözüňe gelýär durup berýär, dikelýär durup berýär durşun. Garaşdyrylmyzyň 29 ýyllyk şanyl senesi, bir taraplığımızın 25 yıllık şanlı senesi bellenecek bolup duran döwürde hormatly prezidentimizin Türkmeniň döwletlik ýörelgisi adly kitabynyň halka goşmagy munyň öz döwründen bir taryhy waka. Şonuň üçin şular ýaly waka bilen,
şular ýaly taryhy waka bilen siziň hemmäňizi tüýsürekden gutlaýan hormatly prezidentiň alyp barýan ählim goddeti işlerinde mudama üstünlükler, yeňişler hemraty bolsun. Ýoly ýören ýeňer, ýoly ýörelgeli ýeňer. Şol ýörenmek üçin esasan ýörelge gerek. Hakykatdanam şol ähli asyrlaryň baglanşygy, nesilleriň baglanşygy şol ýörelgede jemlenýär. Hormatly prezidentimiz şol hakyda satpagnam döwletçilik ýörelgesi diýip atlandyrýar. Hormatly prezidentimiziň täze kitabynyň beýik garaşdyrylmyň şanly 29 ýyllyk bayramynyň döwletçiligiň baş bayramynyň öňsýerasynda elimizde gowuşmagy aýratyn ähmiýete eýe boldy. Bizim halkymyzyň 1000 ýyllyklaryň dowamyna toplan tejribelerini, halkymyzyň iň asylly häsiýetlerini özüne siňdiren, şol gadym ruhy özüne siňdiren iňňän kuwatly döwlet. Milli döwlete milletiň iň ýokary okyplary, dörejlik ruhy mümkinçilikleri siňýär. Şol çeşmeň güýjüniň durlugyna bolşýaly, deňiziň güýjüniň joşgunyna bolşýaly, ummanyň kuwatynyň şoňmurçyňlygyna bolşýaly. Döwletiň bünyady şol halkyň milli ýörelgelerini, milli ruhyny jemlenýändigini hormatly prezidentimiz belliýär. Jemgyýeti ýazylan kanunlar, kabul edilen kanunlar bilen bir hatarda halkyň 1000 ýyllykllardan bäri gelýän ýazylmady kanunlaryň saklaýandygyny, gatnaşyklaryň ruhy ýörelgelerini, öňden gelýän gatnaşyklaryň hemişe hemme döwürlerden bilen halkymyzy aman sag alyp çykanlygy hakyna. Bundan melägem şol döwletimizi, jemgyýetimizi şol döwletçilik ýörelgeleriniň berk saklajakdygy şoňa ýermek hakyna hormatly prezidentimiň pentleri biziň kalbymyza çäkli ilham berdi, owaz berdi. Gahrman arkadamyzyň täze kitabynyň höwrüniň köp bolmagyny, hormatly prezidentimiň janynyň sag belent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Şeýlekem çykyşlarda Mehriban Arkadamyzyň ýurdumynyň kanunçylygynyň ilkinji nowatda halkymyzyň milli ýol ýörelgelerinden uralmalygy we şonuň bilen birlikde de umumy ikrar edilen halkary kadalaryny göz öňüne tutmalygy barada aýdanlaryna üns şekilli. Şonuň bilen baglykda döwlet başçymyzyň bu täze eseriniň ata-babalarymyzyň parasatly milli ýörelgeleri barada has giňişden düşünje almagy ören uly ýardam berýär diýip çykyşlarda belenildi. Kitapda belirlen şeýle häzirki wagtda garaşyr kemişçilik bitara Türkmenistanyň aýdyň ösüş ýollary dünýä ösüşlerini öz ornuny tapmaga gönükdirlendir. Çünki ösüşiň maglumatyny her bir halkyň dünýä bagş eden gymmatlygy geljegi üçin döredijiligiň we paýhasyň önemli ýüksetini oturýar. Biziň ýaşaýşymyzyň, biziň ömrümiziň uzun bolmagyna, ýaşaýşymyzyň oňun bolmagyna itergi berýän ýene bir çuň manyly türkmen halkynyň nähil halkdan beýan etýän Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi ýen kitaby arkadamyz bize sowgat berdi. Hormatly arkadam kitabyna adamyň iň ýakynlary hemde mehribanlary ansap ölçegine deňelýär diýip ýazýar. Sebäbi haýsy bir uly işi berja etmek maksat edineňde ilki bilen gözeňde atanyň, enäniň keşfi janlanýar. Adamyň durmuşynyň iň ardyl pursatlary şolara bagly. Sebäbi adamyň ýüreginiň sugullygy, ruhunyň belentligi, ene atanyň barlygy. Şonuň üçinem enäniň özüniň insapdygy barada aýdylýar. Hormatly arkadamyň biziň üçin alyp barýan halk bäkmetli, döwlet ähmiýetli işleriniň mundan welem rowat bolmagyny, ömrüniň uzun, janynyň sag bolmagyny tüýsüregimden arzu edýän. Dawratnaçylaryň belleşleri ýaly many mazmuny babatyna bahasyna ýetip bolmajak Türkmeniň döwletçilik ýörelgesi kitaby döwlet başçymyzyň ýol başlygyna ören gymmatly halk dörejiligini we maddiýal gymmatlykları ýerigdäli ýagdaýda toplamak, içgin öwrenmek hemde wagt etmek boýunça amala asyrlayan işleriň giň gerimine ýeni derejede göz ýetirmäge mümkinçilik berýär. Milli liderimiň edit halkymyzyň asyrlaryň jümmüşinden göz başalýan asyrly halal ýörelgelerini hemde ruhy tütünlerini çuňur sarpa goýmak bilen biziň günlerimizde çenli gelip ýeten taryhy çeşmeleri hemem maglumatlary içgin öwrenip täze eserini olary umumlaşdyrmagy ören ýerine düşüpdir. Çykşedenler bular barada aýtmak bilen şeýle ajaýyp iş üçin döwlet başçymyza hoşalyk bildirip hormat prezidentimiň galamynyň mundan meýlekde ýitip bolmagyny tüýsürekden arzu etdiler. Dawaranyň ahyryny gatnaşylar Mehriban Arkadamyda bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler.
Yurdumynyň Daşary işler ministrliginiň guramagynda da Mähriban arkadagymyň türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly täze kitabynyň tanışdyryş dawraty geçirildi. Dawrada çykyş edenler täze kitaba aýratyn üns çekip, 12 bölümden ibaratdygyny, onu durmuşyň gözelligi, zeminiň awatlygy, edebi ýaşaýyşyň ugurlary, ilim bilimiň ähmiýeti, sagdyn durmuş ýörelgeleri, zähmetýörlük, mihmantyörlük, dostlugynyk gatnaşyklary, agdyberlik, başyn tutan işini awray bilen tamamlamak ýaly düşünjeler barada gurrun berilýändigini bellediler. Ýokary saphan usuluna nesir edilen täze kitap giň okujylar köpçüligine niýetlenenler. Halk pähimlerini özüne jemleýän hemde çeper beýan etýän täze kitabyň jemgyçylyk köpçüligine ýetirilmegi ýaşlar üçin uly aň bilim hemde terbiýeçilik ähmiýetine eýe bolar diýip çykyşlarda bellendi. Davrada aýratyna ýurdumynyň alyp barýan daşary siýasatynyň ugurlarynyň hut halkymyzyň gadymy milli döwletlilik ýörelgelerinden göz açalýanlygyny bellendi. Şoňa görä Mähriban arkadagymyň täze kitaby bu wagtda azaýyp sogat boldy. Şoň bilen baglanykda çykyşlarda dostlugynyk hemde hoşniýetli goňşuluk ýörelgelerine kimişe eýerýän türkmen halkynyň köp asyrlyk ýörelgelerinden ugur alyp, berkarar Türkmenistan käzirki wagtda özüniň ähli umumy awadançylygynyň bähbidine, giň halkara hyzmatdaşlygynyň giňeldilmegine gönükdirilen açyk kapylar daşary siýasatyny alyp barýanlygy bellendi. Mähriban arkadagymyň täze kitabyna bellenşi ýaly bitarap Türkmenistanyň siýasaty adamlaryň paragat durmuşynyň üpsün edilmegine gönükdirilenler. Şu ýyl garaşy döwletimiz özüniň kimişelik bitaraplygynyň 25 ýyllyk şanly senetini giňden we dawraly ýagdaýda belläp geçer. Bu aýram Oğuzhan döwürlerinden miras galan halkymyzyň paragatçylyk, söýjülik we dostluk ýörelgeleriniň dawralanmagyny alamatlandyrýan waka hökmünde taryha girer. Çykyşlarda bular barada giňişlendirlik geçilip, milli liderimiň täze kitabynyň halkymyzyň milli döwletlilik ýörelgelerini dünýäde giňden wagt etmekde bakatyny ýetip bolmajak, uly ähmiýete eýe boljak gymmatlyga öwrüljekdigini aýratyn bellediler. Hemem muň üçin Mähriban arkadagymyda hoşallyk we alkyş sözlerini aýdap, döwlet başlarymyzyň zanynyň sag, ömrüniň uzak, tutumly işleriniň bundan meýlekde rowajlanmagyny, halkara başlangyçlarynyň ähletiniň iş ýüzüne durmuşy geçirmegen tüýsürekden arzu etdiler. Mali we iqtisadi toplumyna da hormatly arkadagymyň türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly täze kitabynyň tanışdyryş dawraty geçirildi. Dawrada oňa gatnaşyklary halkymyzyň asyrlaň dowamyna döreden milli gymmatlyklaryna aýratyn gadyr goýýan Mähriban arkadagymyň türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly täze kitabynyň çeperçilik we many taýdan aýratyn mana eýedigini bellediler. Dawra gatnaşyklar many mazmuny babatyna bakatyny ýetip bolmajak. Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi kitabynyň çeperçilik babatda bolşy ýaly many mazmun taýdan ören ähmiýetlidigini bellediler. Täze eser halkymyzyň 1000 ýyllyklaryň dowamyna döreden gymmatlyklaryny hasy ösdürmekde, olary aýawly saklap geljek nesillere ýetirmekde möhümdir. Bellenşi ýaly her bir işde nusgalyk görellik görkezýän Mähriban arkadagymyň döredýän eserleri tutuş halkymyz bilen birlikde maliýe we iqtisadi toplumynyň işgärlerini täze üstünlikleri ruhlandyrýar. Şunda hormatly arkadagymyň türkmeniň döwletlilik ýörelgesi kitaby aýratyn orun tutýar. Çünki onu köp asyrlaryň dowamyna emele gelen milli ýol ýörelgelerimiz, hemem gymmatlyklarymiz, halk hökmünde orta açykan türkmenliň öz bolşy diýip desurlary beýan edilýär. Bulun kitapda durly ugurlara bölünip tertipleşdirilmegi oň ören düşnükli bolmagyny üpçün etýär. Öz bolşy milli diýip desurlary öwrenmek hemde jemgyýetiň belent ahlak ýörelgelerini eýermek ötüp gelýän ýaş nesli watançylyk hemde asyrlaryň dowamyna emele gelen gadymy ruhy ahlak gymmatlyklary esatyny terbiýelemekde ägirt uly ähmiýete eýedir. Şol sebäplem hormatly arkadagymyň täze kitabyna geçen nesilleň toplan tejribetini aýawly gorap saklamaň hemde täze nesilleri ýetirmeň biziň her birimiziň borjumyz bolup durýanlygyny aýratyn belleýär. Şunda halkymyzyň tutuş 5000 ýyllyk taryhynyň dowamyna toplan gymmatly tejribetini oýlanşykly peýdalanmak aýratyn möhümdir diýip çykyşlarda bellendi. Döwlet başlarymyzyň belleýişi ýaly ata-babalarymyzyň wesiýet eden beýik taglimatlary häzirki we geljekki nesiller üçin nusga bolmalylar. Seper dörejilikde de, durmuşda da öz beýan tapmalylar. Muň özi Mähriban arkadagymyň öňde goýan wezipelerdir. Şol wezipeleň iş ýüzüne ýerine ýetirilmegine bolsa, Mähriban arkadagymyň täze kitaby uly ýardam we gollaw berer diýip dawrada çykyş edenler bellediler. Tanıştırış dawratyna çykyş edenler Mähriban arkadagymyň täze kitabynyň öz ata-babalarynyň galyran mirasyny gözüniň görüji ýaly gorayan türkmen halkynyň dowamatlygynyň saklanyp galmagyna, hemem ruhy gymmatlyklarynyň geljekde de giňden wagt edilmegine ýardam berjekdigini bellediler we muň üçin Mähriban arkadagymyda hoşallyk bildirdiler.
Şeýle de ýurdumyzyň owa hojuluk toplumyna hormatly arkadamyzyň türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly täze kitabynyň tanışdyrys dawarasy geçirildi. Dawarada hormatly arkadamyzyň täze kitabynyň neşir edilmeginiň ýurdumyzyň baş bayramy bolan Mukaddes Garaşsyzlyk gününiň öň ýanyna milli liderimiziň öz halkyna beren ajaýyp sowgady bolanlygy bellendi. Dawara gatnaşçylar muň üçin döwlet başdanmyda tüýtürekden hoşallyk bildirdiler. Çıkış edenler täze eserde tebigat bilen sağlaşykly ýaşamagyň, oňa ören aýagly çemeleşmeň wajypdygy barada aýdylýanlygyny belläp, muň ekologiýa babatda bolşy ýaly halkymyzyň sagdynlygyny, ruh elentligini üpçün etmeň baş şertini emele getirýänligini bellediler. Tebigat bilen insanyň arasyna gatnaşyklar barada düşünjäniň, durly wakalaň, halkymyzyň döreden ruwayatlarynyň mysalyna beýan edilýänligini buýtan bilen bellemek gerek. Olar ata-babalarymyzyň köp asyrlyk durmuş tejribesini öňüne jemleýär. Halk dörejiligining şol sanda naqyllaň we matallan, paýhasly pehimleň, seperçilik bilen beýan edilmegi döwlet başdanmyzyň edebi eseriniň ähmiýetini hasla artdyrýar, many mazmunyny baýlaşdyrýar diýilip çykyşlarda bellendi. Hormatly arkadaşymyzyň milli mirasymyzyň tutuş adamlaryň durmuş tejribesi bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny hemişe belleýär. Şeýlelikde islerini halkyň medeniýetine öz beýan tapýan umumy adamlat gymmatlyklary türkmenliň milli desurlaryna da aýdyň duýulýar. Olara asyllyk, terbiýelik, mihmantyýarlyk, agdybirlik we jewitlik mahsusdyr. Şeýle de tanışdyrış dawaratna çykyş edenler Mehriban arkadaşymyzyň halk pehimlerini öňüne jemleýän hemde çeper beýan etýän täze kitabynyň giň jemgeçilige ýetirilmeginiň aň bilim ötüşinde hemde öz halkynyň bagatyna ýetip bolmajak ruhy mirasyny gorap saklamak we hasa artdyrmak wezipesi öňünde durýan ýaşlar üçin terbiýeçilik ähmiýetine eýe boljakdygyny bellediler. Dawra gatnaşçylar şuň ýaly ajaýyp eser üçin we türkmen jemgyýetiniň ruhy ahlak gymmatlyklarynyň öwrülmegine hemde giňden wagda edilmegine ýygyderli ünsürýänlik üçin Mehriban arkadagymyza tüýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Hormatly adamlar, Ünwurda ýurdumyň gulaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 8-nji sentýabrda saat 20-den 9-nji sentýabrda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkın ulayetini köpýän howa demirgalyk günnordan teleskontu 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 18-23 gradus, gündüzine 29-34 gradus. Kenar taraplaryna 27-32 gradus maýl bolar. Ahal ulayetini köpýän howa demirgalyk günnordan teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 14-19 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Mary welaýatynyň köpýän howa demirgalyk günnordan teleskontu 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 13-18 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Lewap welaýatynyň köpýän howa demirgalyk günnordan teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 12-17 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Daşy welaýatynyň köpýän howa demirgalyk günnordan teleskontu 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 14-19 gradus, gündüzine 24-29 gradus maýl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtge howa demirgalyk günnordan teleskontu 9-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 17-19 gradus, gündüzine 30-32 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça sentyabr aýynyň 9-dyny magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy başlaýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tolan bölejikleriniň meşhurnyň Qadadan 18 götürüm artma bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehman ýeşer. Bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlar, şununla watan habarlary ýapjamyz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşür ösenýär. Ähli ötüşüň ödünne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoş sag bolun, edediler.